Başladı mı? Bugün 8 Mart. Bugün şeýle bir üýtgeşik gün. Sebebi gülçülere artýar hormat. Buruştuk gül menden ymmat. Şuň kunyň näkili üýtgeşikligini men size aýdyp bereýin. Dinle. Şatlyk ülki desen elýär 8 Mart gelene erleň demip etsen elýär 8 Mart gelene ýazam bolsa kışa dönýär dolu kellen boşa dönýär Venan uçup kuşa dönýär 8 Mart gelene revolüsiýa döner öýüň ýeňişde bor ähli köýüň sowada göre awraýyň 8 Mart gelene yaş farkı yok niçe desen enekede ece desen soğut gözlep köçe desen 8 Mart gelene 8 Mart gelene 8 Mart gelene romantika döredersin yüzük berip eredersin son boşçu ve feredersin 8 Mart gelene beyle günler bolýar seyrek aş bededin käse çeýnek bir giymersin uzyn köýnek 8 Mart gelene kalp awlamak bolar serde Venan göwüni kalmaz yerde dönersin bir beýik merde 8 Mart gelene biz ağlaly olar gülsün sinlemagam baktyr ünsün olar dünýä dünýä dursun 8 Mart gelene 8 Mart gelene 8 Mart gelene biz ağlaly olar gülsün olar dünýä dünýä dursun 8 Mart gelene